Essalawmaleýkim ildeşler. Bu gün de Serdar ildeşimiz bilen bir gürrüňdeşlik geçirjek. Serdar salam. Ildeşler bilen salamlaş. Salowmaleýkim ildeşler. Sapar aga salowmaleýkim. Waleýkim essalam. Serdar, hany näme barada gürrüň edeli ikimiz bu gün? Şu taýda birnäçe soraglar ýazdym welin, esasan hem Watanyň, biziň Türkmenistan Watanymyň bize wajyplygy, nä derejede gerekligi şol arada gürrüňdeş. Bildigimden gürrüň bereýin. Bolýar, bolýar, bolýar Serdar. Ine şu taýda indi Sapar aga men soraglary okap dowam edibereýinmi? Ediber, ediber. Nähilek neme etseň makuldyr. Biz ikimiz professional neme žurnalist şoň üçin nätse gelşip durandyr. Ha, nesip bolsa. Ine birinji sorag şu taýda Watan kimler üçin? Bu soraga Näli, de facto, de jure diýýär, ikisem bar şu wagt göz öňünde. Normalny adam bolsaň görmäne, duýmana mümkinçiligiň bar. De jure bolanda Watan kim üçin? Bütin halk üçin, şol döwletde ýaşaýan halka hyzmat etmeli, goramaly. Şonluk bilen bizlerem şo toprakda ýaşasak, baýlyklary bilen iýip-içsek, howasyny dem alsak, Şonuň ýaly goramana-da borçludyrys. Ýöne gynansak-da şu wagt biziň Türkmenistandaky sistema de-fakto görkezýär. Diňe haýsydyr bir monarhiýa döreden bir aýla diýýär-de türkler, maşgala hyzmat edýär. Şuny gysgaça şeýleräk boldy şol. Neme Serdar. Hawa. Bir ýaňky watan duýgusy, onnoňam millet, milli duýgy diýip bir zatlar bar-da. Ýaňky türkler milli şuur diýýärler. Men türküm, men Namyslym, men nämeyim diýip, bir özüne bir buýsanç bardyr. Onuň arkasynda döwleti durandyr. Oňa-da buýsanýandyr. Watany durandyr. Oňa-da buýsanýandyr. Esgere gidende, Şehit bolmaga-da, hemme zada-da yrzadyr, oňa-da buýsanýandyr. Şolar ýalak bir duýgy bardyr, ýagny milli, milli duýgy diýilýär-de. O türkmende şo zat kör, bir tüýslik ýok diýseňem bolýar-da. Ýa watan diýende gorky göz öňüne gelýär-de. Ýa-da görgi, dert, şolar ýalak bir tüýslik duýgulary bolýar-da. Indi şony sen nähili düşündirýäň özüň? Aslynda watan diýeňizde ýaňky siziň aýdyş gürrüň berşiňiz ýaly bolmalysy şonuň ýaly şol. Watana sen buýsanmalysyň, goramalysyň, hormat goýmalysyň, janyňy ber, gerek bolsa janyňy bermelisiň, hyzmat etmelisiň. Olam pul garşylygynda bolmaly däl, ak ýürekden bolmaly. Ýöne sistema, şu wagtky sistema bizi ne, meselen, Türkiýede men işläp ýörün, ol sen nireden diýse, men bir bada Pylan ýurt Türkmenistandan diýmäne ýagny näli bir bir bada diýesim gelenokda. Derrew garalyklar edilýän zulumlar diktatorlyk sistema göz öňünden geçip dur. Derrew ýurduň barasynda soraýjaklar ýaly bolup dur-da. Şonuň ýaly sistema şoňa ertdi-de adam. Watan watan gerek däl janym gutalsa kaýyl şonuň ýaly indi watan näme ştaýda Türkiýede watan näl diýsem. Propiska berjek diýseler rusçada düşündirýän bolup propiska berjek diýseler käbirlerimiz şoňa kaýyl. Watanymyz gerek däl şu taýda asuda ýaşasak bolýar diýip oturyp niýetinde. Hawa. Hawa şoňa kaýyl diýýärdi. Hawa hawa gal galjak şu taýda gitjek däl. Ýa-da indi tapsa çagalarynam getirjek. Ýöne bu bu ýagdaý bolmaýar. Ol ýalňyş düşünje. Biz watanymyzy yzyna gazanyp almalydyr. Watan gerekdir adama. Bolmasa näl diýsem, ikinji dereje däl, üçünji derejede bolarys. Sebäbi biz başga ýurda ýapja bolup geldik, onda-da oturmam näçe, 50 ýaşyňa çenli oturma alarsyň-da, ondan soň näme etmeli? Pensiýaň ýok, çagalaryň ýanyňda ýok, eklejek ýok, idejek ýok. Ýitip gitmeli. Näçe çagaň bar? Serdar, näçe çagaň bar? Üç, üçüsi bar nesip etdiginden. Hä, tüweleme, tüweleme. Ýöne ýanyňdamy ýa-da Türkmenistandamy çagalar? Ýok, ýok, maşgala nemede, Türkmenistanda ýaşaýar. Yzynda. Ýaňky çagalar atasyny görmelidir. Hawa, şol atasyny, enesini ýanynda bolmaly çagalaryň näme? Ýaňky mährini siňdirmeli. Çagalar biz bizsiz ulalyp bolýar. Öňem men 2005-de-de geldim Türkiýä işlemäne. 2007-de gitdim. 2 ýyl bolup gitdim. Şo adam iki ulusy bardy. Ýani şolaryň kiçisi men gaýdamda bir aýlyk bäbekdi. 2 ýyldan bardym ol meni tananok. Bir hepde 10 gün maňa öwrenişilmän geçdi. Her indi diýdim, beýdip çagalary heläk edip men gitmäýin diýdim. Onsoň näli gitmek, gaýtmak niýetim ýokdy meň täzeden. Şo taýda urundym. Hytaý firma bardy, bardy Hytaý firmada işledik, Koreý firma bardy, onda işledik. Başga ýat ýurtlara çyk gaýtmana men razy däldim, ýöne mejbur boldum gaýtmana. Il gün il günem gaýtdy, menem gaýdaýyn, çagalarym har-hor bolmasyn, özümem horlansamam Bir bäşdir-üçdür gazany bilen men ýurda ugradaryn. Aç bolmasynlar, ýalaňaç bolmasynlar diýip, şo netijede gaýdyldy. Ýurtda-da nähili meniň şu edilýän näme karar çykarylsa telewizorda, radioda eşitýäň-da, näme karar çykarylsa. Menä özüm çaýdýardym, halka peýdaly karar çykdy däl. Aý geçýär, gün geçýär welin belli bolýar ol, beýlesinden çykýar, halkyň beýlesinden çykýar. Halkyň diňe ruhuny basýarlar, orsça orsça-da duhuny basýarlar diýilýär-de. Rus dilinde-de. Neme Serdar ne köp adamlar bilen gürleşýäs-de. Aha. Telefonda gürleşýäs, ýüzbe-ýüz gürleşýäs, ekranda gürleşýäs. Olar adamlar diri, janly, teni. Ýöne köpüsiniň ruhy öli. Hawa. Ondan ol indi şuňa ýaşaýan adam diýjekmi? Ýa-da öli adam diýjekmi? Nädip? Ruhy öli adamy. Onuň hiç bir nemesi ýaňky näme diýeýin men buňa sözem tapar ýalak däl-de. Bir tüýdük gelejege bir umydy ýok-da. Ýa şu nä düzeler-ow, bir zat bolar diýip. Özlerem şu durmuşyndan şuňa yrza ýalak, kaýyl ýalak özlerini alyp barýarlar-da. Ondan käsine soraýan men. Näme iş edýäň? Hawa, irden turup işe gidýän. Hawa, agşam gelýän, çöregimi iýýän, ýatýan, ertir irden ýene-de işe gidýän. Hawa, ondan şundalak bolanda durmuşyň nähili? Hawa, durmuşym şundalak diýýär, şu wagtky görşüp ýörşüň ýalak diýýär-de. Ondan şony üýtgetmeseň durmuşyň üýtgärmi diýip soraýar-da käbirine. Hä. Bilmedim diýýär-de. Ýöne näme bir zady üýtgetmeseň, şo bir sistema ne oturdylanda, sen işiňem bar, bäş aý puluňam bar. Ýöne seň durmuşyň şonalak geçýär-de. O arasynda wagt tapsaň çagalaňa telefon açarsyň. Bäş-on minut gürleşersiň. O-da elmydama däldir. Hawa, hawa, elmydama däl. Oňa-da sen kaýyl bolmaly. Çagalaňam kaýyl bolmaly. Hawa. Hawa, şony üýtgetmeseňem hiç zadam üýtgemeli däl-de. Indi adamlara biz nädip şuny, şu pikiri üýtgeder ýalak? Adamyň ilkiräk pikiri üýtgemeli, durmuşy üýtgär ýalak. Indi şu taýda bir Türkmenistandan başlaýyn başyny Sapar aga. Şol adamlary zombä öwrüpdirler. Pikir etmäne ukyby ýok. Şol täzelik näle neme mejduron söz bilen aýdaňda rewolýusiýa beýnisinde rewolýusiýa geçirmäne geçirmäne şony oýlap bilenokda özüçe bir garşy çykmana edilýän ýalňyşlyklar bilip oturşaň ýalňyşlygydyny ýöne gün günden hemme taraplaýyn basyş bolansoň ýaňkyja barja bilýänem ýatdan çykyp Bir taýak degdimi şu gün, ertir iki taýak degmese borla diýip, şol kaýyl bolup gezip ýörler. Adamlaram şol. Diri adamlar, özlerem diri adamlar. Diri adam, hawa, diri adam. Onsoň indi bärlerik eýle boldy, beýle boldy, bärlerik açdyk, tüke açdyk. Indi adamlaň şol psiho näme? Kellesä, beýnidäki Käbir adamlaryň kellesinde näme nerwisi güýçlüräk bolýar-da, rewolýusiýasyny beýnisinde saklap gezýär-de içinde. Haçanam bolsa men şuny çykararyn ýüze diýip, bir pursat bolar diýip. Tutgusy bar, hyjuwy bar. Eneden gelýär, atadan gelýär, bir guýma gursak bolýar, käbir adamlar ganynda bolýar. Moral taýdan neme gelýär-de, psihikasy güýçli gelýär, daşyna çykarman gezýär-de, pursat gollap gelýär. Türkmende bir söz bar-a, gözümde okum bolsa uraryn diýýär-ä, şonda indi gözdäki okuň çykarmaly wagty geldi şu wagt. Nesip etdiginden geldim geçen ýyl Türkiýä. Başda Halmyrat agany diňläp başladym. Bir gepleşigini düşünmedim. Aňym aly bilmedi. Nä, näme barada giddi. Hä, soň sizler çykyp ugradyňyz. Ýuwaş-ýuwaş gyzykdym. Soň oglanlar bilen jaňlaşyp ugradym. Onsoň agitasiýa geçip ugradym. Maňa sögenlerem bar, bar içinde, ýalkanlaram bar. Neýtralnyý seredenlerem bar. Hä, hiç zat düzedip bilmersiňiz diýenlerem bar. Ýöne şonda-da dowam etmeli, dowam etmeli. Şu wagt pursat halkyňy, öz watanyňy azat etmegiň ugrunda ylgamaly. Her kim elinden gelenini etmeli. Biri ýazmaly, biri okamaly, biri el hereket bilen. Şeýdip bir her kim başardygyndan bir orta jemlenişip bolsa, nesip bolsa. Gowy bolup gider, ýurdumyz gowy bolup gider. Hawa, her kimiň bir ýaňky şu çorbada bir duzy bolmaly diýýäň-dä. Hawa, hawa. Şonuň ýaly. El-ele bermeli. El-ele bermeseň, bir-birden neme edýärler, çöpleýärler. Bolanok. Basýarlar bir-birden. Neme, Serdar, köp kişi şeýleräk pikir edýän Ýagdaýlary bolýada. Zat birleri eder, bu bizem mundan hözirini göreris diýýärde. Hä. Owa, ýaňky türkmen akyllylygy barda, oň goşa dyrnak içinde türkmen akyllylygy diýýäs-de, türkmen kümsükligi bar. Owa, birleri etmelimişin. Owa, olaram tomaşaçy seredip, ondan Ondan bolsa goşulyşmaly, bolmasa-da ýene-de gyrada. Hawa. Bize yssam däl, sowugam däl diýen ýaly. Hawa, şeýle nemeleri bar-da. Ýöne bir zada nemedenoklar. Şuny kabul edýän neme, adam, ýa maşgala bolsun, şärikdir. Şu diktatura 100% çärigidir şo. Sebäbi ýaňky görüp görmedik bolýan dilsiz şeýtan diýilýär-de bu. Hawa, hawa. Ata babalarymyzda ne Mewlanaň nemesinde bardyr şu. Şular ýalak neme, dilsiz şeýtan diýýär. Bularam nemäň diktaturaň pidasy däldir. Özüdir. Şoň nemesidir. Ýa günäkäridir. Sesiňi çykarmazlyk. Ol başga zat barada gürrüň edemzok-da. Şony kabul edýän bolýaň-da, sesiňi çykarmasaň. Hawa, hawa. Adalatsyzlygy görýäň-de, kabul edýäň-de. Sen sauçastnik, ine orsça aýdylanda. Pida däldir. Adamlar özlerini pida görkezjek bolýarlar. Onnoňam gorkýan meň nemäm bar, doganym bar, onym bar, munym bar, enem-atam bar. 1000% bahanadyr. Özem iň erbet bahanadyr. Gorksaň buň erbet boljagyny hemme kişi düşünýär. Ýöne onda-da gorkan bolýarlar-da. Hawa. Şo gorkynam oýnaýarlar. Men şo gorkyny oýnamak üçin Türkiýede şu wagt ýaňky KGB-siniňmi, milisiýasynyňmy ýüzläp işgärleri bardyr. Şolar köpüsi psewdo rewolýusionerdir, psewdo oppozisionerdir, gahrymandyr, aktiwistdir. 50-60 prosenti şodur şu wagtky sahnadaky gezip ýörenler. Ne bular şul oýun oýnamaly-da, ýaňky gorky oýny oýnamaly. Ýa biraz gorkan bolmaly. Owa, ondan onam sen propagandirowat edýäň-de gorky. Gorkma-da, sesiňi çykarman oturma-da, şägirtdir. Şo diktaturaň ol ýaňky hemme kişi Gurbanguly ýa-da Nyýazow diýýär-de. Ýok. Müň sanak, million sanak Nyýazow bardyr. Sen sesiňi çykarman oturan bolsaň şoňa şäriksiň. Hawa, hawa. Özünden pida görkezjek bolýar diktaturany. Ýok, pida dälsiňiz, siz şoň nemesisiňiz. Bir zwinosy. Üç aýak bolsa bir aýagysyňyz. Sada. Bunu men şeýle düşünýän, Serdar, bilmedim, sen tersiräk düşünýän bolmagyňam mümkin. Sapar aga ştaýda orusça, rus dilinde we türkmen dilinde şuň nemesi bar. Näli? Terjimesi diýen ýaly. Türkmende aýdylýandyr, atyňy ýeke çapma diýýär. Hä, orslarda-da egoizm diýýär. Diňe öz öz aladasy bilen. Egoizm, egoist bolan adam iň soňky adamdyr. Diňe özüni alada edýär. Goňşusyny alada edenok, Goňşusyny alada etmez, obasyny alada etmeýär. Obasyny alada etmeýän watanyny alada etmez. Maşgalasyny alada edenoklar köpüsi. Hawa, hawa. Şeýle adamlar bar. Indi meselem indi grubrak primerda 10 sany ýumurtga çaksa maşgalasyny 9 sanysyny özi iýibilýän adamlar barda. Üýşüp oturan bolsalar. Şol çagasam bolsa, aýalam bolsa şolara-da berjek däl, özi iýjek. Ine, iň gruby primerleriň biri daşy, egoistleriň. Şoň üçin muny bir zat etmeli. Serdar, näme etmelidigini bize aýdyp bilenimize aýdýas bolyr. Hä. Ýorganyň aşagynda ýatan gaty kän. Gaty kände. Hawa, hawa. Indi şol Sapar aga ştada eden şu hereketleriň gerekdigini düşünýän oglanlarymyz, gyzlarymyz kän. Men Gitgiçe köpelýär, ony görýäs. Hawa, hawa. Men şony özüm Öňdeş bolup görýän, diňläp görýän, pikirimi aýdyp görýän, olaryň pikirini eşidip görýän. Razylaşýarlar şu pikiriň dogrudygyny. Şu çagalarymyzyň, özümiziň, öz gelejegimiz-ä indi näme, 20-30 ýyl. Çagalarymyzyň, nesip etse agtyklarymyzyň gelejegini ýokdugyny, şu sistemany üýtgetmesek bilýärler. Ýöne näleý, gorkan bolýarlar, çekinen bolýarlar. Nämemişin aňyrda enemiz bar, atamyz bar, çagalarymyz bar. A bu orta çykyp ýören adamlaň ene-atasy ýokmy? Ýerden ýeke çykdymy? Ýetimmi ýa bular? Ýa diňe bizlere gerekmi? Bilmedim, ýetim bolaýmagym-da mümkin şu wagt men enemem ýok, kakamam ýok, hemmejesi o dünýede men ýetim. 70 ýaşadym. Indi gepiň gepiň demesine aýdylan aýdylan da gepiň gelşine. Serdar, dogry men ylalaşýan. Ine şul adamlar, ine şu gorkýan, ýa ýene-de başga bahanalar tapýan adamlar çagalarynyň öňünde jenaýat edýärler. Öz çagalarynyň gelejeginiň öňünde jenaýat edýärler. Özem edil şol ýaňky diktator näçe ýamanlyk edýän bolsa, şolaram deň mukdarda öz çagalaryna, indiki boljak çagalaryna çenli duşmançylyk edýär, ýamanlyk edýär-de. Şoňa türkmeniň düşünmesi gerek. Ol gorkýan diýip ol gyrada durup, aman galaryn öýdüp, kümsüklik bilen diri galaryn öýtmeli däl-de, çagalarynyň öňünde. O çagalar ertir azat ýaşasy gelýär. Hawa. Seňem nemäň, kakaň ýaňky ýaşululaňyz siziň öňünde günäkärdir. Şeýle bolýar-da. Hawa. Wagtynda bu zatlaryň hemmejesini bir görmedik, bilmedik, biz-ä bir işçi, ýa biz bir daýhan, ýa biz men şopur, ýa men pylan zat, men ýokardaky adam däl, ýok, bahanadyr. Sen şo taýyň suwuny içýän bolsaň, şo topragyňa-da wepaly bolarsyň, gorarsyň. Sebäbi sen köküň şo taýda. Çagaň, çuwaň, hemme zadyň şo taýda. Ertirem bolmaly, senden soňam bolmaly. Şoň aladasyny etmelisiň sen, Watanyň bolan ýerde. Hawa, hawa. Şu taýda köpçülikleýin halkyň beýnisini ýaňky üýtgedipdirler-dä, köpçülikleýin üýtgedipdirler. Göriplik diýdi, Bolgusyz ogurlyk, kellede diňe pul gazanç, diňe öz öýüm bolsun. Hä, pes häsiýetler bar köpimizde. Şo häsiýetleri bir özüni indi men 20 ýaş diýmeli däl, men 40 ýaş diýmeli däl, 50 ýaş diýmeli däl, özüni günäkärdigini boýnuna alyp, beýnisini, kalbyny, ýürejigini bir arassalaýbilse özüni Öz nemesini ýagny özüni terbiýelemeli da Sapar aga. Her kim öz özüni terbiýelemeli. Öz üstünde işlemeli, terbiýelemeli dogry. Nä biz kömek etjek bolup ýörüs welin yza depýärler-de. Özem geň görmeli ile buny bular ýaly ýagdaýy döredip bilenok-da. El uzadýar. Owa birek birege eliňizi uzadyň diýýär. Nä bu agitasiýa edip ýörşüňi görýäňä. Şu taýyk näme adam hem etjek bolup. Özleri üçin, özem şu jemgyýetçilik guramalary şu. Ýa demokratiýa guraňda-da şular ýaly jemgyýetçilik guramalary döwletiň nemesini, syýasatyny bildirmeli, kanunyny kanunyna gözegçilik etmeli jemgyýet-de. Jemgyýet diýmegem halk, halkyň nä şu şeýdip örgütlenmesi gerek-de. Nä şu-da bir jemgyýetçilik gurama. Hawa. Ýaňky zor edýän adam ýok, pikiriňi aýdýaň. Saňa kömek edýärler, sen kömek edýäň. Jemgyýet şeýdip gitmeli. Bir jemgyýetçilik guramasynyň ilkinji daşlarynyň biri şu. Realny jemgyýetçilik gurama. O fiktiwny däl, bolmasa fiktiwny o partiýalaram kän, jemgyýetçilik guramalaram kän bolun, ýöne realny hukuky neme-de. Hemme-de osnowaniýasy nemesi bar, sütüni bar neme. Näme şu taýda hem öwrenmeli. Ýa bir dernek az bolup biler. 4-5 sanak bolup biler. Her şäherde bir bolup biler. Soň bu federasiýa öwrüler, konfederasiýa öwrüler, soň bir wakyfa öwrüler. Hem jemgyýetçilik Bul jemgyýetçilik guramasy bolýar-da. O birek-birege kömegem edip bilersiň. O güýjüň, bilgiň köpeler, tejribäň köpeler. O senem bir atly-abraýly bir ynsan özüňi bir ýaňky ynam bir aýak basar ýalak bir özüňi adam hasap edip biler ýalak bir ýagdaýa gelýäň-de. Oba guýruk bolmasa guýrugyň ýamyzyňdadyr, biri bir zat diýse kibidiňi gysyp gezip ýörmelidir. Oba seň dokumendiň ýok, nemäň ýok, yzyňda durjak döwletiň ýok, seň özüňde. Dokumentiň bolmansoň kanunam seň arkaňda däl. Owo, sen kimdigiňem belli däl. Itiň ispiseginde-de adyň ýok. Owo, dadyňa ýetişjek adamam ýok bir zatlar bolaýsa-da. Ýöne şoňa kaýyl. Ýöne biraz üýtgemäle. Direnç, ýa aýak direýärler-de. Şony görýäs şu wagt. Realny bir gündelik nemämizde şolar zatlar bilen işleşýäs. Ýöne onam nähili ýeňip geçjegimizi şony düşünişýäs-de. Ekranyň ýüzünde däl, ekranyň arkasynda. Neme-de, Sapar aga, men şu taýda bir aýdaýyn. Ýagny şu taýda şu derňege gurlaldy, halk, millet ylgap ýör, diktaturadan halas etjek bolup öz halkyny, watanyny. Ine şu taýda türkmeniň ynanmagy gerek. Bir-birine ynam etmeli. Gelmeli, elini uzatmaly, pikirini aýtmaly, pikirini diňlemeli. Her kim güýji ýetende bir-birine kömek etmeli. Ine şu aýgytly ädimleriň biri şu. Türkmeniň gurtulyş döwrüniň Diktaturadan gurtulyş döwrüniň başlangyçlary şu taýy. Bir biri-biriňe el berip, ýagny kömek edip, biri-biriňe ynanyp, bir uly işiň başyny tutuldy-da, uly işiň başyny tutuldy. Şu taýda meniňem bir, ýagny türklere-de destegim bolsun diýýär, meniňem bir kömegim degsin, bir derýaň içinde bir damja bolaýyn men diýilýär-ä, şoňky ýaly bir öz halkyňa bir ýeriňde peýda etjek bolsaň gelmeli döwri. Bir-biriňe ynanmaly döwür şu wagt. Meň pikirim-ä şöyle. O başgaça bolanok, deme biz isläli islemäli akylyň ýoly bir diýilýär-de. Ýol şu üstünden geçýär. Şu birleşmäň, o birek-biregi gollamaň üstünden geçýär. Ondan ýaňky biziň rysgalymyzam şoň bilen şoňa bagly. Ertir döwlet guraňda şu zatlara bagly adamlar birek-birek bilen işleşmeli iň soň. Hawa, hawa. Hawa. Men şu taýda şu ta şu taýda neme şu ýagny başlangyçda bir bir-biriňe ynam etmäni öwrenmeseň döwlete nesip bolsa döwlete bu gün bolmasa ertir barylar azatlygam alynar. Ýöne şo taýda da Nädip işleşjek onsoň bu şeýle pikirdeş adamlar bilen? Şo ýagdaýlaram barda. Şoň üçin bir halk özüne serenjam bermeli, öz pes taraplaryny basyp ýatyrmany öwrenmeli. Bilýär şoň pesdigini, şony basyp ýatyrmaly, özüni terbiýelemeli da, ýaşyna seretmeli däl. Men elliden geçdim, indiden soň bolmaz. Ýa men 40 ýaşadym, kyrkdan soň dutar çalyp, dutar öwrenip nirde, pylan ýerde çaljakmy diýýärler-a. Ýok, o pikir aýyrmaly. Özüňi terbiýelemeli. Halkyňa, Watanyňa, çagajyklaryň gelejegi üçin ylgamaly. Hawa. Dogry aýdýaň, Serdar. Serdar bir epesli gürledik ikimiz. Hä. Indi şu ýerde bir ýatlaýyn başga-da bir aýtmaly zadym bar ine. Aýt bakalym. Milletiň arasynda Türkiýäniň içinde ýaňky Diktaturanyň adamlarynyň agentleri diýip şeýle ýüzlenin ýaýradýan myş-myşlary bar. Mesele, pasport çöplejek, oňaryp berjek. Mesele, bir bir samolýot gelipdir, on sany aktiwist tutulypdyr, bulary alyp gitjek. Hä, ýene şondan bir ters-ters nemeler. Adamlar duýmany öwrenmeli, duýmany. Bir nakyl bar-a, Düşer bolsaň üme düş, türk sözüne kim düşmez diýýär. Nämäniň ýalňyşdygyny, nämäniň dogrudygyny adamlar seljermäni başarsyn. Onuň ýalňyşlara ynanmaly däl. Ynanmaly däl. Şol halky oýanjak bolup duran ýorganyň uşagyndaky halky ýene bir ýorgan ýapsyn üstüne diýip aýdylýan gürrüňler da şular. Ýok, ora ýörite diýerler, ony ony Indi çözdük. Özlerem ýaňky psewdo aktiwist, psewdo rewolýusioner, o janymy tenimi berjek diýip ýören rewolýusionerler şo şo zatlary gaýyp neme edip ýörenler. Hawa, hawa. Hemmesi däl, ora ýörite adamlary bar eken. O-da ýuwaş-ýuwaş orta çykýar. Gitjek ýeri ýok. Olaram Sapar aga diň Şol ýalňyş aýdýanam bolsa şolary diňläp görýäňä. Bir gepleşiginde bolmasa beýleki gepleşigi meňzeş däl sözleri ýalňyş çykyp durandyr. Sözünde tapylanoklar. Neme Serdar her bir ýalany. obslužit etmelidir ýalany. Hawa. Owa, oňa ýaňky ýalany obslužit etmese, ertir orta çykýar-da. Şondan köpüsiniň habary ýok-da. Bir sapar ýalan sözlänsoň, ol şol fakt on gündenem şo bolmaly, bir aýdanam şo bolmaly, iki aýdanam şo bolmaly-da. Hawa. Ýalan sözläniň ýadyndan çykyp gidýär, ondan habary ýok-da. Sapar aga ony aly inçe ýerlerini öwretmäli bolmasa öwrenäýmesinler. Aý zeleli ýok, ýöne dogry bolmak peýdalydyr elmydama. Ýalan sözlände. O zyýanly ýalak bolup görünse-de dogry iň soň bir ýerde alyp çykýandyr. Iň bolmanda saňa ynam döreýändir garşy tarapyňda. Duşmanyňam, dostuňam. Şonuň üçin biraz ýaňky ýalan sözlemäni indi goýmaly. Ondan hiç kime, hiç kime de peýda ýokdugyny düşerçe wata boldy bu 30 ýylyň içinde. Hawa. Ne biziň şu nemede, ne Şwesiýada ýalan sözleýän adam Hiç ýerde demesini tapýan däldir. Ýerini tapýan däldir. Eger-eger jemgyýetde ýöne nemä-de alýan däldirler. Özem hiç zadam diýenoklar. Hä, ýalan sözleýäň welin, o ýerden geçip gidiberer neme. Saňa ýalanam diýenoklar. Ýöne seň bilen hiç iş edýän däldirler. Hiç zat. Eger-eger. O salam-salam özleri ýalak. Şonuň üçin hem bärde hiç ýalan e, gaty seýrekdir. Sebäbi ýalan sözlemek ogurlyk diýlen ýalak, şolar ýalak nejis görülýän neme-de. Şonuň üçin hem şol Şwesiýa döwleti aýakda dimdik dur. Ady hemme ýerde geçip dur. Abraýy abraýy uly da dünýä ýüzünde. Howwa, halkara nemeler, arbitražlaryň köpüsi Şwesiýadadyr. Hawa. Ynanylýar. Serdar, Baýda gutaraýaly nemämizi. Bolýar. Bolýar, bolýar Sapar aga. Ildeşler bilen hem bir hoşlaşaly. Sag aman oturyň azar eziz watandaşlar sag aman oturyň Sapar aga. Ýene görüşýänçäk. Saglykda görşeli ildeşler sag boluň saglykda görşeliň. Sag oturyň.